Türkmenavat Kargo, Ankara, Antalya, İzmir, Eskişehir, Bursa, Çanakkale, İstanbul'un nähliýerinden Türkmenistan'ın 5 vilayatyna kargolaryňyzy, ýüklerinizi arkaýyn uradyp bilersiniz. Eger aranızda sevda bilen meşgullanýan, baglansa, ýüküňiz köp bolýan bolsa, onu Türkmenavat Kargo'nun sizin üçin has amat tarifi bardyr. Aşağıda Türkmenavat Kargo'nun Instagram'ını ve nomerini belläp geçen arkaýyn habarlaşýaryň. Türkmenavat Kargo 7/24 sizin hyzmatyňyzda. Hemmeňize salam dostlar. TV gepleşigine hoş geldiniz. Bu gepleşigimiň ady online konsert. TV bu gepleşikde aýdymçylarymyzdan, başlarymyzdan mümkin bolandan mehman edip size online şekilde konsert ködürler. Yani canlı ses ködürler. Ve ilkinci mehmanımız Farhat Oraýew. Assalamu alaikum Farhat qowmy. Wa aleykümselam Razikcan. Hoş gördük. Qowmy janyň sagmy işleri urnamy? Yaxşı, yaxşı. Sağ ol qowy. Özüňiz qowmy işleýän sagmy? Şükür ýaşy öýdäkler çağlar qowmy? Yaxşı, yaxşı. Allah dönen. Allah'a şükür. Farhat, bizim täze gepleşigimiz, online konsert gepleşigimize hoş geldin. Sağ olun. Syýlap çağıryňyz üçin, hormatlap çağıryňyz üçin köp sağ bolsun aýda. Minnetdar bolarlar. Senem sağ ol. Sözümü ýykman gepleşigimize geldin. Köp sağ ol. İlki bilen näme diýjek bolýan? Ýadyňda bolsa online gepleşige mehman bolany şeýle söýleýän bady. Meni biz sen bilen gowur tanış, gowur dost hökmünde näçe ýyldan bäri bir-birimizi tanýar. Ve sen meni online gepleşige giç mehman ettin diýipdiň ýadyňda bolsa. Bu gezek men seni täze gepleşigimiz, yine online konsertimizde ilkinci olup mehman edýän yine Farhat Oraýew online konsertiň birinji mehmany. Minnetdar. Allah razı olsun. Sağ olun. Bugün nesip bolsa yine online şekilde dinleyijilerimiz üçin gowur konsert diýsegem bolýar, konsert gurnar sen bilen gowur söhbetdeşlik edersek rahat şekilde nesip edenden näçe sana aýdym aýtyp bermekçi Farhat? Bugün nesip bolsa online konsertimizde bir 6 aýdym aýtmagy meýilleşdirdik. Nesip bolsa başardığımızdan aýtyp bereriz. Nesip bolsa. Elbette konserde başlamazdan ozal sazandalan bilen bir tanıştyrsaň. Elbette sazandalarımız yine klavişada Fizuli İsmailow, ikinci klavişada Erkin Atajanow, depde Nizam Reýimow, arkamdaky Dağbular. Gatı Farhat, ilkinci aýdymlaryň içinden haýsy aýdym aýtyp berjek bolýan bize? İlkinci aýdym şu maňa bir şu häzirki wagtda bir üstünlük getiren aýdym. Elbette bilýäňiz, Hoçmaýew dostum bilen çykaran duetimiz Ýok inni aýdymdan başlaýaly. Ýok inni. Elbette bilmesek bolmaz. Ol aýdym 500 000 dinlenmäni, görülmäni geçti diýip öňrek bir video bady. Häzir bugünne hasam köp görülenler we şo video çykandan soň, şo klip çykandan soň has dogrusu, şo fit, şo duet çykandan soň men pikirimçe şolar ýalak bir tanymalyk, şolar ýaly bir gow görülen klip aýdym çykmady. Elbette ýalňyşmam bilen, ýöne men ýadyma düşüşüne göre 2021-nji ýylyň başynda çykdy, dogrumy? Hawa. Şu yanvar aýyna hawa. Gatty gowy. Şol aýdym nädip döredi Farhat? Birden nädip Hoçmaýew bilen fit edeli diýip näli kimiň pikiri? Hoçmaýew bilen bir öňden berem dosiýal gatnaşýar. O dostum, öňden bäri bir duet edildi, bir
mailnamamyza bady. Ýöne şu her kim öz näme diýär, öz repertuary bilen, özüniň planlary bilen dogry gelmäni ýördi. Şeýdip bir dogry geldi tänim. Ina şamak, aranjировщик şamak bir aýdym hödürledi. Olam ikimize de bir gowy dengeläjek bir stilimizde aýdym boldy. Şeýdip aýdym, duýadymyz dörek gitdi. Düşündüm, ikiňiziň hem ýoluňyzda bolan ikiňize de bir dengeläjek aýdym. Gaty gowy we hakykatdan hem dengeli, hakykatdan hem dinleýijileriniz tarapyndan gowy dinlenni we mümkin bolsa şol aýdymy senden jan sesde, mejytymy online konsertde dinläli. Elbette. Anony başlaýas aýdymlarymyza. Başlaly. Gittik. Elin elimde yok inni, yok inni. Aramadım ki delini. Sen menden kan uzak inni. Seninni görmek yok inni, yok inni. Elin elimde yok inni, yok inni. Aramadım ki delini. Menden kan uzak inni. Seninni görmek yok inni, yok inni. Zorum yok, zarım var. Seninle başka yarın var. Egen ok yatlanına, boğuştum saylanına. Ya da senin beni arım var. Sen ok hiç anıma. Bağırtladım senin barında. Boşsun yaralarıma. Ellerimde yok inni, yok inni. Aramadım ki delini. Benden kan uzak inni. Seni görmek yok inni, yok inni. Yok inni. Berekellah. Sesine sağlık Farhat. Diýsen gowy boldy. Sesine sağlyk gene bir gezek. Sağ ol. Bu yerine ýetirdiň. Minnettar, sağ ol. Indiki sorum şeýlerak bolýar. Online gepleşige geçenden bäri, ýani gelenden bäri, mihman bolandan bäri, bugüne çeli 1,5 ýyldan gowrak, şo töwerek bolmaly, ýakynda 2 ýyldan bolmaly mümkin. Nämeler ütkedi, nämeler zat etdiň Online gepleşimizden soň. online gepleşikden soň bugüne çeli? Men ýadyma düşenok online gepleşik biziň ýogyny aýdymdan öň boldymy ýa soň boldymy Razik? Toşny Online ýadyma. gepleşik, Ha? online gepleşik öň Öň boldy. boldy. Öň boldy, ha? Ha. Bilýän şo wagt menki emme kak po planu diýenäli gitti. Ilki bilen şu online gepleşimiz gaty maňa talçok berdi, goýustup berdi. Ýa-da ýokaryk kalma neme berdi. Bu şol gepleşik, ýalňyş masam ýerine ýakyn. Gowy, men özümem garaşmadyk bir gepleşik boldy da, sebäbi şu gepleşikden soň onana Instagramda kän ýazdylar. Hatta men sizi öň aýdymçy diýip bilemokdym. Ýöne şu gepleşiňizi görümden soň sizi haladym, aýdymlaryňyzy sunuwatyňyza ýazarlap başladym diýip ýazylan kommentariýalar kän köp boldy. Gollaw sözler. Gaty gowy bir neme boldy. Onuň gepleşikden ýanky walnasy gidip durka ýanky söhbetçan bilen duýadymy udaşyna gitdi. Ondan soň gönü ýandan Murat Molla bilen dostum da sagortan aýdýan, oň bilen bir waýyn çykardyk tänim. Olam bir gowy plus berdi ondan. Şeýdip, как будто по плану giden ýaly. Hudaýa şükür. Göwün açyň ýol açyk diýär Farhat. Düşünmedim.
Göwün açyň ýoly açyk. Göwün açyk Ha. bolsa hemişe ýoluňam açyk bolýar. Alhamdulillah, Allah razı bolsun. Sağ ol. Belläk geçeyin şo gepleşikde söz berdiň ýyly giderine nesip bolsa, täzelikleri hödürläp duraryn diýip we berekellah gepleşikde söz berişiň ýaly ýyly giderligine täzelikleri hödürläp durduň. Men ýene agdalarymyz üçin aýdyp geçeyin online gepleşik diýip aralaňyzda birden görmedikleriniz bar bolsa, ýörüşde sizin üçin men salgysyny aşakda opisaniýada ýagny açıklama diýen ýerinde goýup geçýän arkaýyn geçip online gepleşigi görüp bilersiňiz. Dogrymy Farhat? Ha, o elbette. O görmedikler geçip görsün. Gaty wagtyny gidereniňe degen bir gepleşik boldy. Gowur gepleşik boldy, dogry diýäň. Farhat, şun kel diýin Farhat, ýene bir aýdyma geçmezden odal, men Halipan Azatbek Nazarbekow barada gyzyklanaýyn. Ulgamdamy siz habarlaşýaňyzmy? Elbette habarlaşýas. Inni edil öňküler ýaly köp habarlaşamak sebäbi häzir bir ýokary WZP geçenden soň birazjyk iş aladas gatken olan soň şu beýinjelik etip durmaýyn. Ýani emit durmaýyn diýip ken habarlaşamdak ýani habarlaşyp durýas. Inni şu soraw berjekdim de näme üçin Halipa Azatbek Nazarbekow öňküler ýaly täzelik hödürläni okdy diýip ine bu sorawyň jogabyny aýdyp geçdiň. WZP ýokary WZP alan üçin öňküler ýaly täzelik hödürlemene wagty ýokdur pikirimçe. Ondan onu sen Halipamyzyň Özbekistanly Halipamyzyň aýdymlaryň içinde iň halaýanyň haýsy? Halipamyň aýdymlarynyň içinde emmesinem halamaýanym ýok. Ýani iň halaýanym eje hakyna aýdym diýip biljek. Iň köp dinleýänim, aýdýanym, hinlenýänim, şol aýdym eje hakyna aýdym. Gat halaýan sebäbi şol aýdym edil men üçin ýazylan ýaly aýdym maňa duýulýar. Bilemek şol men durmuşum bilen gaty gawat gelýän aýdym. Şoň üçin şol aýdymy halaýan, köp dinleýän. Düşündüm. Sen Halipanyň köp aýdymlaryny aýtdyň we içinde iň halaýanyň şuy. Onu mümkin bolsa Farhat şol aýdym bize ýerine ýetirip berseň, jan sesde. Böyle başladyny aýdyp bereň. Devrelerde
Orangizde onam bolsaydı, yarım kögünüm kanat olsaydı, göday kalbim didar kursaydı, saçlar ak hasta bolsa ham, orangizde onam bolsaydı, saçlar ak hasta bolsa ham, orangizde onam bolsaydı. Farkat, yine bir gezek sesine sağlık. Berde yine sağlamdalarına da köp sağ olsun aydan, ellerine sağlık. Men berde elbette yaşlılar üçün öğüt nasihat berip duran ýal bolmaýyn. Aramızda yaş nesil üçün aýtyp geçeýin. Eneniz, ataňyz ba bolsa, ýagny ejeňiz, kakaňyz ba bolsa gadryny bilin, baka gadryny bilin. Soň giç bolmasyn. Elbette. Şu aýdymda has gowy sözler bilen şo datlar aýdylyp geçilýär. Ve keyiplerimizi bir ağır nota getirip durmalı, bir gowy nota geçelim. Şeyde ayala. Farhat, ýangy ýakyndy çıkaran aýdylyň birisi diýsen gowy dinlenýän gowy netijelere geldi. Cennedim. Elbette cennedim aýdymy dinlenmese bolmaz. Ol halipamyz Nur Muhammed Meretowyň aýdymy ol. Elbette. On bir könüler ýatlar diýip halipanyň bir sunuwuny ýatlar diýip cennedim aýdymyny häzirki döwre göre işläp hödürledik. Dinleyijilerimiz tarapyndan gowy garşy aldylar. Zähmetimiz yerine düşenine gatyp bergenýär. Ine studiýada otyr Simor Orun bilen aýur täzelik edil diýip ondan edawa bir könüleri köne işli kön aýdymlardan bir remake edeli diýip şu kellede pikirlenýär, selen gözleýär. Ije ondan men cennedim aýdymyny şeýlede gowurýan aýdýan oturşykdy, ondan muny aýdylýar. Onu görüp dursak, halipan köp aýdymlaryny täzeden işlenni. Ýöne görüp dursak, şu cennedim aýdymy täzeden hödürlenmändir. Onu şeýdip täzeden işledik. Men pikirimçe häzirki wagtda da TikTok'da edil trendde diýjekdi, ýöne bir gowy gidýän aýdymlaryň bir boldumy kadýan. Elle cennedim aýdym ýene häzirki wagtda yaşlar tarapyndan hem gowy garşylandy, gowy dinlendi. Ve men belek geçeýin ýangy ýakynly 3 toýa gitdim da, garandaşlarym, ýakynlymyň, dostlarym toý gorly. Şonda gittim, 3 toýa gatnaşdym ve 3 toýda tapawutly başlylar, başga başlylar cennedim aýdymy ýerine ýetirdiler. Men hem şonu diýjekdim, gowy netije boldy, gowy ýere geldi. Maşallah. Oğullar dinledim, gördüm toýda aýdanlaryny. Sağ bolsunlar, hormatyna, sylagyna. Edil cennedim öz aýdymyz bolmasa da ýene halipaň aýdymy täzeden ol özi ol näme diýär? Bir karol aýdymşyň bir iň bir hit aýdymlaryň birini ýene täzeden halka ýetirmek men pikirimçe olan bir ansatsa demka diýen şoň üçin Elbette. Allah'a şükür bolsun. Bir ýetirmek var, iki halka şu aýdymy söýdürmek var. Dogry diýen. Gowy görüp dinlenni, elbette mümkin bolsa biziň dinleyijilerimiz üçin hem jana sesde şu aýdymy Farhat Oraýew cennedim. Gitti gani. Muskantlar saýnarsa aýdyp bereli. Gam gyn bolup koşdum goşgyny, öz ýanyma beren söýüp ýaşlary, ýasam bereden bilalem ýaşlary. Sen menenki, men seninki cennetim, cennetim, cennetim. Sen menenki, men seninki cennetim, cennetim. Sen menenki
Farhat Orayev, yeni bir gedek. Sesine sağlık, berekellah diysen govorlu cennedim. Oy cennedim. Ay sağ Govorlu, berekellah. Niyet düşeceğe diyer diydin ha. Netti değil mi? Berekellah, sesine sağlık. Farhat, ne sorum şeyle ol ya. Sen havarsız kalma gepleşi görüyen mi? Bizim o havarsız kalma gepleşimiz. Elbette havarsız kalma gepleşigini görýän edil emmesini görýän diýmän ýöne mümkin bolduğundan görýän täze näme habar, näme täzelikler sizden görýän elbette. Saydım ki näme klip çıkardık hadi. hadi. İşleýäňiz şowr günni, şowr sagatda. Töle maladet. Tamam. Şu dişin ýalyam 3 ýyl boldy. Aglalarymyz beğendirmek üçin, aglalarymyz täzeliksiz goýmazlyk üçin her hepden birinji güni Türkmenistan sagaty bilen 20:00'da, ýagny giçik saat 8:00'da habarsız kalma çykyp dur. Sagat. Ne diýjek bolan zadym? Farhat, eğer habarsız kalmany görýän bolsaň, belki bilýänsiň. İçinde meniň iň halayan şakajygym haýsy şakajyk? Bu soraw beren bolsalar bilem ok derdim ýöne ýalňyşmasam halkaýdym time bolmaly, dogry dämi? Halkaýdym time, elbette. Edil şo bölegini, şo habar kalmaň şo bölegini men gördüm de sen gowurýan şakasyň diýip. Ýöne gaty gyzykly rapperin halkaýdymy gowurmak, dinlemeyi gaty gyzykly. Şandy. Şu ýerini bir aýdyp geçdim. Aslında 2014-nji ýyla çelli. Yani men 2014-nji ýylda okuw tamamladım, öýe bardym Türkmenistana we Türkmenistana barymda bir oturuşlukda jan sesde hakyky gowur başa halkaýdymy aýtdyrdylar. Ve şonda halkaýdymy dinlep, şo jan sesde dinlänim belki has köp täsir etdi. İçimden geçip bilýänmi? Şo tenimden murashki pрошли diýär orsa edişon kalgarny. Tüýler götürüldi da. Tüýlerim götürülip gitdi we şondan soň halkaýdymyň aşygy men, şondan soň halkaýdymyň manysyny düşündüm, lezzetini düşündüm we halkaýdym gowurup dinleýän. Ne gepni ýere getirenimi düşündüň ya Farhat. Sen halkaýdym, men sen halkaýdym aýdýanyňdan bilýän sebäbi sen kanalynda, YouTube kanalynda halkaýdymlary toplumy bar. Ýöne şonky al diýeli, şo halkaýdymlaryň içinden haýsysyny biz aýdyp berjek? Menim edil sen aýtşyň ýaly inniler bir dinläp başladym, aýdyp başladym diýsem ýalňyş bolar sebäbi men halkaýdymken aýdamok, men ony ýerine oýup aýdyp bilýänim diýip biljekler sebäbi bol professionallar tarapyndan kritikawa edilse biz nepravильно ýalňyş ýerler gatken, şoň üçin ýöne özüm gowurun üçin şo halkaýdymlaryň içinde araban gyzy gaty gowurýan, şo gowurun üçin men şonu ýerine ýetirdim. Indi bizde köçe dilini aýdylarny halturny variant diýil ýa-da haltury. Şeýdi düşündüm. Aýdan bolan. Onu mümkin olsa Farhat Orayev halkaýdym, araban gyzy aýdymyny haltura görnüşini bize canly sesde ýerine ýetirip berseň. Bolly ýerine ýetirip berem. Bir kupletçik başardymdan aýdyp berem. Başardyňdan o mümkin bolýandan.
Tüvelümün. Sesine sağlık Farhat. Sağdandalarına da berden men aytıp geçeyin. Ellerine sağlık. Elleri dert görmesin. Berekeler sağdandalarına da. Tamam. Farhat, devam edelim. Men sorum şu olur sana. Naharların içinden, tagamların içinden iň halayanın haýsy? Bah. Nereden tapýan ya soruları? İçmezsin Farhat. Soru tapma. Naharların içinde ayalımın pişirýän naharlaryny gowurýan. Hökmandır o. Onsuz Yengem bolan. dayıwdır o. Elbette, gence dayıw bolsa hemme naharlaryň ählisem halanýandyr o. Halam yoktur. Yo, hormat koýýan. Elbette. Men bakýam o. Allah çok diýär, sen hep täzekde öýlendiň ha. Yok, o Hudaýa şükür goýy. Şolar var biz bar. Olmasa bilmedim. Şolar var biz bar. Doğru diýen, radylaşýan. Ay, tagamlara edek gelenne inni näýdi men inni sportivny rasional sana bilýän günnülük iýilýän zatlar var, yumurtkan, agy, gurutko, steak, o zatlaryny günne iýilen soň belki ýüregiňe düşýärmeýän onu gerek bolan üçin iýilýär. Onu halap iýen naharlaryndan birinji palaw, ondan ýanky fitçi diýä, burger diýä, samsa şeýle nemeler. Gowa, diýenýaly. İstanbul'a varsam aeroportdan düşüşümü samolyotdan göni Fitch House'a varca. Sen reklam edýän Fitch House. Habarsız galmany görýän werin şotaya gelýär. Bilemek ya ajyp turan wagtym görýän melmedam gaty süýjetýäňiz ha. Sağ ol. Nesip olsa Fitch House'a gelsen Hökman garaşýandyr, mihman kabul eder Hökman. Nesip bolsa. Ondan gitmişikden söýdüm. Birinji mihmany muhtur ha. Seret online gitmişikde sana sözümüz var ha. Inni online konsertte de sözümüz var. Bir gezek muhtel, iki gezek iki gezek gele. Ha online'da da barmy sözüňiz? Ýadyma düşýän. İki gezek bron edildin muht. Ay men berden barsam şo ýeke baram ama şo ikisini goşup bir option ederiz. Arkay. Nesip bolsa. 10 we 20 adama bolar, aňyrdan garaşanam kendir o. Elbette. Hadi işen canım sağ olsun, malaçı. Dostlar, biz nerede? Biz elbette Yeni Kapı Fitch House'da. Hoş geldik. Nasıl yoktu? Bize Türkmen tanımlarında küyüt etmeyen talgayımız Fitch House. Bilişimde göre benim daşta oturan yerlerimde birinci, ikinci katımız var. Ne olsa üçüncü katımız var. Doğru mu? Fitchi, sonsa, yürük, mantık. Men sana oturmayın. Türkmen tanımlarının əhlisi var. Size bilmedim, mene bu zatdan karşısında durup bilemok. Bana noş olsun, işlemem açık olsun. Ýa-ni ýakynda öz kanalyna, öz YouTube kanalyna täze bir interview ýükledin we interviewda 3 sany izleýän bir gyska film ýalyk gow kliplerden hödürlejek diýdin we men pikirimçe dinleýijilerinde bir intriga, gow bir gyzyklandyryp, ýani adamlarda intriga döretdiň, içinden içleri şu wagt bıjyklap durandyr. Näme hödürlejek bolýar Farhat diýip. Inni häzir ekskluziv şekilde bizim gepleşigimizde Farhat şo kliplerinin şo täzelliklerinden bir. Elbette hemme sekret çygyzyny, hemme bir sırlaryny açyp durmaňa gerek ýok da bir kiçijek bölejigini bir gyzyklandyryp geçäýsen. Ha o. Aýdyryn. Neme? Awa şo Aýdyber. interviewny şeýle özümiz muştaklarymyza bir gyzykly bolsan diýip şeýle neme interage edip koyduk. Indi klip şo söýgü barada klip. Ondan ýanky oğlundan gyzyň arasyndan söýgüsini päskelçilikler, döreýän päskelçilikler we şoňa bir
Nemetdik ondan berde klibin üzümünkesi diye de yani asan oynama bir çılsırın etçek golyat ondan birinci seriyada görködürmedik zatlar üçüncü seriyada görüp düşünülüyor. Ondan üçüncü seriyada bolmalı zat birinci seriyada opşim şey edip bäder birazcık çılsırımlı şoň ýaly nemeleri oturup şahsatçanyň pikirlerini şahsatyň ideýasy asanly şey bir gowy senaryo düzdükden işe başladık inşallah. Gatgoň. So ýanky diýişiň ýaly işläp dursaňyz, dowamyny getirip dursaňyz, agdalar üçin hem gyzykly bolýar, dinleýijiler üçin hem gyzykly bolýar. Ona näme nesip bolsa dostlar, Farhad Oraýewiň sahypasynda gowy täzelikleri, gowy kliplerini, kino ýaljak kliplerini garaşdyryp durýar Farhad Oraýew. Hem aşakda bolýar, Instagram sahypasy hem aşakda bolýar. Farhad men näme diýjek bolýan bärden ýene bir zat belläp geçeýin. Men pikirimçe sen her hepde bir täze kostyum balyk diýä, täze bir eşik diýä, toýa täzeläp durýansyň we men pikirimçe köp zatlaryň türkden barýandyr. Şu zatlaryň barmasyny aňsat şekli bilýän türkmen awat kargo bar bizde. Bilýän habaryň bar türkmen awat kargodan dogrymy? Elbette habarym bar, elbette. Getirýär da. Elbette. Yani diyecek bolýanym arkaň şekilde bize Türkmen Awat Kargo arkaň ýyldan vermeli. Yani çekinmene gerek ýok. Ýokma. Farhat, bizde lewapdy iň gowy dinlenýän aýdymlaryň biri haýsy? Bizde lewapdy iň gowy dinlenýän aýdym, onu öňüm bilýänsiň. Elbette. Lewapmy aýdym. Iň gowy dinlenýän aýdym şala. Edildi bizde iň gowy dinlenýän aýdymlaryň biri. Iň gowy dinlenýän özüňem ýene halap aýdýan aýdymlaryň biri şola. Edil şol mende de menim şol aýdymy diýsen gowy dinleýän we mysal üçin toýda bir gowy bagşy şol aýdym jany ýerine ýetirenni. O hakykatdan şo ýetirişini halasam bir baý adama däl men bir ýöneke bir maşgaladan alıp ýatan bir pulumuz ýok da. Yani pulumuz barlygyndan, mümkin bollugynyň, gyraljygyndan, ucundan bir gysryp, ýanky bagşyň aýdym üçin minnetdarlygym bildirjek bolýan sebäbi şu aýdym diýsen gowy görýän we gepine bärik getirdim. Mümkin bolsa elbette Farhad Oraýew sen dewamında aýdym aýdyp bersen biziň üçin. Ýöne online şekilde pul gysyrma bolarmy? Farhad baramda gysyrır nesip bolsa. Yo, gysyrjak diýsen o problema daşy bar. Mesele ýok. Taşlama ýer aýtjak men. Ya da öne aýtdyň ha, Türkmen Awat Kargo. Uğru diýen gönü geldi. Türkmen Awat Kargo mesele. Vallahi Türkmen Awat Kargo mesele uğradyr. Onda mümkin bolsa dewamında aýdymy senden bir dinläýsek. Vallahi aýdyp bereň. Yakasına, yakasına, yakasına bağırışya cehek çekip lebabama gün bilen soğuk salamlaşya müşkündük ip lebabama meşhur nari gulabısı hayırlıdır her sabah otuz kalkıp
ceyhunumdur damar hemga kandır akıble babama ceyhunumdur damar hemga kandır akıble babama baktısım ne yakıdır ama o derya lezzetler boyudur gelinler dostlarım mihman bolum le babama mihman bolum le babama mihman bolum le Farhat yine görüşün ýaly iň täze gepleşigimiz, yine online konsert gepleşigimizde ilkincilerin hatırına seni mihman etdik ve mevzutum adından elbette sana minnetdarlığımızı bildirýär. Ve sen öz dinleýijilerine, muştoklaryna aýtjak goýjak sözleň baglansa biziň mevzutum agzalarymyza aýtjak goýjak sözleň baglansa sen dinläli. Elbette. Ilki bilen muştoklarymyza, dinleýijilerimize köp sag bolsun aýdýan. Yine dinleyijilerimiz bar. Bizi dinleyen adam var. Bizi görýän adam var. İşlenmedi, çıkaran işlenmedi. Şoň üçin köp sag bolsun aýdýan dinleyijilerimizin, muştoklarymyzyň inşallah diňe gowullarynda, şatlyk günlerinde, toýlarynda hyzmat etmek inşallah nesip etsin. Galy berse yine berde muzikantlym özümki. Spasiba aýdyn ýaly. Ondan yine bu gepleşigi şäherimizi ady belli Bam Music studiosunu etdik. Bam Music. Bam Music sag bolsun aýdýan dostuma. Yine syomkany Şahsot Batyrowyň komandasy alýa bollar, sen sag bolun. Onun elbette mejatymyň agzalaryna, işgärlerine sag bolsun aýdýan. Malaçy işleňizi gat görýäs. Gaty ýa-da işläňiz. Ýene de mundan öýläm işiňizde üstünlük ardyp edýän. Syýlap çağıraňyza minnetdarlyk bildirýän. Sag bolun oglanlar. Spasiba. Senem sag bol syýlap geleniň üçin köp sag bol. Ve menen berdine ýadyga geçip dur meni Mediatim Production biziň oglanlarymyz, ýagny türkmen organizasiýon bizim berde jemlenşip türkmen toýlaryna başladyk. Türkmen toýlarynyň organizasiýalaryna, ýagny şolaryň guramatylaryna başladyk. İstanbul'da Türk'te kim toy edecek olsa arkan yüzlerini vermeli. Men aşağıda adresler belirleyip geçen, yani salgılar koyup geçen ve bu gepleşi kurulmamana kömek ediyen Fitchi House Türkmen tagamlarımız, elbette Türkmen Avat Kargo minnetdarlığımızı bildirýäs ve senem yeni de bir gedek gelinin için köp sag bol. Farhat Oraýew, Liwat vilayatynyň number one aýdymçysy, pikirimçe Türkmenistanyny. Men bu elbette meň pikirim iň gowy, iň popularny 10 aýdymçynyň biri diýip biler. Sen pikirinçe indiki bölümde nesip edeninin haýsy aýdymçyny, haýsy bagşyny mihman göresin gelýär gepleşigimizde. Kardeşlerimiziň hemmesine de hormat goýýas, dinleýän, birinin biri gowy diýip biljekde. Ýöne haýsyny nesip bolsa çağırsaňyz, mehman etseňiz, janymyz bilen gepleşigiň dowamy nesip bolsa göreriz. Ona şular ýaly diýeli. Bunu gel agdalarymyz saýlasyn. Agdalar size gowur teklip indiki bölümde nesip edeninin başlardan, aýdymçylardan kimi çağıralyň tesirlerde ýazyn. Elbette bizim çağırar mümkin bolýundan eger gelseler hökman suratda mihman ederiz. Doğru Farhat? Elbette. Ve agdalarymyz araňyzda birden gepleşige täze görýänleriniz bar bolsa, kanalymyza agda bolmadyklaryňyz bar bolsa, şu ýerde bir gyzyl düýmejik bardyr. Podpisasiýa diýip orçça durýar. Türkçede abone ol diýip durýar şoňkaýalyk. Şoňa basýaňyz, eger gepleşigi halan bolsaňyz like basýaňyz, halamadyk bolsaňyz, hawa ýüregiňizden dislike çykýan bolsa, arkan şeklinde dislike-am basyp bilersiňiz. Hökman like basmaly diýilen zat ýok. Halaýşyňyza görä
O berden ilki bilen agdalarymyz siz bilen sawlaşýar, özüňize gowja terdin, ýöne entek gepleşigi yapmaň, sebäbi Farhat Öreýew soňky aýdym jemlenji aýdym bolup bir aýdym aýdyp berýär. Dogrymy Farhat? Elbetde. Onda baş üstüne ve olanlar sizin hemmeňize ýene bir gezek şular ýalyk gepleşiklerde, toýlarda görüşýänçä hoş sag bolun. Sag bolun. Ýene gowullarda görüşeli, şadlykla, toýlarda, saglykda görüşeli. Spasiba. Onda iň soňky jemlenji aýdym bilen dowam edäýin. Baş üstüne, baş üstüne. Mana yana seni diye işk şarabın içti bu yürek. Mana yana nima qilay huzurnidan ko'chdi bu yürek. İşonaver sendan o'zga hammasidan kechdi bu yürek. Bu degani unga faqat vatobat birgina sen keraksan, sen kerak. Menga oy kerakmas, yulduzlar kerakmas, ertaga g'am emas. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Sensiz kun emas, sokin tun emas. Men endi bildim bas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Kerakmas, yulduzlar kerakmas, ertaga ham emas. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Sensiz kun emas, sokin tun emas. Men endi bildim bas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas.